ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت ورابت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. والله تبارك وتعالى ulu kudretine delalet etdiyen nişanalardandır. Yeri görmeğiniz qoriyip otsuz halda. Pes vakti ki biz şoňa ýagynny ýagdyrsak, otunu göýgörtmek bilen herekete geler, yer çiğşer. Tahqiq ol zati ki qoriyip takır bolan yeri sebzi horramet ýardy. Elbette şol ölüp giden adamları da diriltmäge qadyrdyr we başarýandyr. Tahqiq şol hemme işe qadir we başarýandyr. İnnellezîne yulhidûne fî âyâtinâ lâ yakhfawna aleynâ أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. Tahqiq oltor adamlar ike yoldan çıkyardılar bizim ayetlerimizin barasynda şoňa yalandır diýip olar bize mahfi däldir. Aya ol adam ike odu taşlanar we dowdakda azap berler şol ýaxşyrakdyrmy ýa-da ol adam ike kıyamet gününe amnu amanda bolup geler. Siz in halanyňyzy ediberin. Tahqiq Allah tebarek we taala sizin etýän işlerinizi görýändir. İnnellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum ve innehu lekitâbun azîz. Tahqiq oltor adamlar ike Qur'any inkar edip kafir bolupdylar. Wagty ki Qur'an şolara gelenne biz şonu bilýändir, bize mahfi däldir. We tahqiq Qur'an elbette özüniň megdeşi ýokdur we galip bolan kitapdyr. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Ne onun öwünden batyl geler we ne onun ardyndan batyl geler. Hem de şaýysta bolan we hakim bolan Allah'ın tarafından nazil edilen kitapdyr. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. Ey Hazreti Resul-i Ekrem, sana aydılmaz meger senden ozalky peýgamberlere aydylan kepler aydylar. Tahqiq sen Perwerdigaryň magfiratly we azaby güýçlidir. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Ve eger biz şu Qur'any ajam dilinde bolan bir Qur'an aylandyrsak, elbette şolar aydarlar näme diýip şoň ayetleri biziň dilimizde beýan edilmändir. Beýan edilse bolmaýarmy? Ta biz şoň mänisini düşünüp fahmeder ýani. Aya iýerilen kitap ajamimi, Rasul Arabi bolupdyr diýerler. Siz aýdyň, bu kitap ýani Qur'an müminler üçin hidayetdir we şifadyr. O oltor adamlar ki Qur'ana iman getirmeýärdiler, şolaryň gulaklarynda agyrlyk bar we şu Qur'an şolarga körlükdir. Şolar goýa daş ýerden çağırylýan ýani. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. وتحقيق biz Musaga kitap berdik, yani Tawratny berdik. Pes şoň barasynda köp muhtelif bolanny, bäziler tasdiq edip we bäziler inkar edip. O eger ezelde sen Perwerdigaryňdan öten söz bolmasady, onda şolaryň arasynda dünýäde hukmedilerdi. O tahqiq Mekke müşrikleri Qur'anyň barasynda uly şekdedirler.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Her kim salih amallarını enjam berse, pes şoň peýdasy özi üçündür. Ve her kim teleke işini enjam berse ve günaha mortekep bolsa, pes şoň dereri we webali we azaby özüne bolar. Ve sen Perwerdigaryň öz